Türkmen paýtagtynda gurulýan keselhanalaryň tanartýary häzir gurulýan diýetgalaryň arasynda stomatologiýa merkezi hem bar. Emma paýtagtda täze saglyk edaralary gurulýarka vilayetlerde yerli ýaşaýjylar saglygyny bejertmekde dürli kynçylyklary baştan geçirýärler. Liwapda stomatologiýa hyzmatlaryny hödürleýän esasy saglyk edarasy 1980-nji ýylda gurulup ulanylmaga berilen stomatologiýa merkezi. Azatlyň yerli habarçylary bu ýere diýişini bejertmek üçin barýan ýazaglaryň köp garaşmaly bolýanlygyny we hyzmatlaryň töleginiň köpçüligi el ýeterli däldigini aýdýarlar. Bu merkeze barıp dis lukmanyna ýüz tutsaň, adyny ýazyp bir günden geldiýär. Ertesi barsaň tölegini hasaplap başlaýar. Bir diýişiňe adyndan 300 manat düşýär. Razy bolsaň bejerip başlaly diýär. Dip yerli çeşme gurrun berýär. Yerli lukmanlar bolsa döwletiň garamagyndaky stomatologiýa merkezinde zerur dermanlaryň we hatda esasy medisina serişdeleriniň hem ýokdugyny aýdýarlar. Döwlet tarapyndan hiç derman, plomba üçin serişde, sancym üçin şpritz we başga zatlar berilmeýär. Hatda rezin elliklerde öz hasabymyza satyn alýarys. Dip stomatologiýa merkeziniň lukmany habarçymyza gurrun berdi. Stomatologyň sözlerine görä merkeziň işgärleri öz işi üçin ähli zerur zatlary öz hasabyna satyn almaly bolýarlar. Çeşmeler medisina serişdelerine satýan telekeçileriň lukmanlar üçin zerur zatlary hatda keselhanalara da eltip berýänligini gurrun berýärler. Men dis doktoryň oturgujynda otyrkam bir şirketiň satyjysy gelip, "Doktor, men siziň sargan dermanlaryňyzy alyp geldim. Alarsyňyzmy?" diýip dis üçin dürli hili plombolary we dis bejergisinde ulanylýan serişdeleriň bir näçesini hüdürledi. Lukman dermanlary, plombolary we illikleri satyn alyp, ýene-de goşmaça sargady. Soňra satyjy dis merkezindäki hemme otaga girip, dis lukmanlary bilen sowda etdi. Dip keselhanada diýişini bejerden çeşme 4-nji awgustda gurrun berdi. Bu ýagdaýda diýiş bejergesiniň tölegini töläp bilmeýän ýazaglar hem öz tarapyndan çykarga gözleýärler. Diýişe agyrýan emma puly bolmadyk hastalar köplenç bejerip boljak diýişini de gopartmakdan başga çäre tapmaýarlar. Ýagdaýy ýok ýazaglar baryp 50 manada diýişini gopardýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Meniň ýagdaýym ýok, bu ýere günde gatnamaga pulum ýok. Iň aňsady gopardyp aýyrtjak. Dip hirurgyň otagynyň öňünde nowatda oturan bir näse habarçymyza gurrun berdi. Liwap vilayetinde stomatologiýa merkezinden başga da diş bejerýän ýene 2 tane kiçirek saglyk edarasy bar. Çağalar merkezi şeýle-de Melhematly stomatologiýa merkezi hereket edýär. Olar 1960-njy 70-nji ýyllarda gurulan binalarda ýerleşýär. Türkmenistanda hökümet tarapyndan boyun alınmayan ykdysady problemalar zerarly ilat köpçüliginiň maddi ýagdaýy gitdigi çağrılaşýar. Şol sandy ilatyň bir bölegine medisina hyzmatlary el ýeterli däl. Soňky döwürde saglygy bejertmek bilen bagly hyzmatlar üçin tölemegiň täze usullary döredi. Olaryň biri medisina hyzmatlary üçin gan tapşyrmakdan ibarat. Şu ýylyň bahar aýlarynda Türkmenistandaky hasahanalarda öz näse ýakynlaryny bejermegiň çyktajylary üçin pul töläp bilmeýänlerden gan tapşyrmak soralyp başlandy. Türkmenistanyň hökümeti saglygy saklaýyş buğdagyndaky problemalary resmi derejede gozgamaýar. Resmi habarlarda ýurtda saglyk merkezleriniň onlar çatynyň gurulýanlygy, olaryň döwrebap enjamlaşdyrylýanlygy aýdylýar. Emma medisina hyzmatlarynyň hili we ilat köpçüligine el ýeterliligi meselesi gozgalmaýar.